Assalamu alaykum bizim Müslüman onlar armağanda goýmaýa diýleňiz. Nesi bedenden de onlar täze aýlyň bir çykdy amatly saýda onlar. Gökçe 5 komuz haýta kirmon gel abzora başlar laýkamýaçyn çykarma. Dogunlar sotugyn primerne 4 sotuk bolýa yerleşen edil ulýoly ýakyn bolýa. Gaty ütküş çaýlaň bir bahadym amatly dogunlar. Seredin bäri bir zonasy bolýa, bä şaşjyklar edýäňer arkyn näme? Başgajagyny üçüp arkayn diýinjali bermeli. Bäri dapalyn içinde bir mäka daşy pol dekoratiýny olar etdiler, beden etdiler. Remontluja da onlar öyle içi diňe laminat gapdy, atak laminatlarym taýynjakdy. Jaýynyň rakursundan näme oldy? Dedim fasasyny tertene. Gel ni abzora başsa netiyedini bäri laminatlarym taýynja kanalizasiýa, suw gat laminatlarym nol edilen. Gapy demir gapy. Gel bismillah. Teredin. Pırhoşladan sen de onu pırhoşladı giyin akuratnıcı pollar laminat laminatlarım taýynja arkaň girip ýaşaýarmary. Patology da onlar 4 metr gel birinji osur kuhnyada maşary ýalnys bolam şu kuhnya bolmaly. Serede kuhnyada uyutnıcı laminatlarım paket arkaň girip ýaşaýan bir napolny sözü ýok. Berde halazinliklerine sertten onu garanti LG halazinlik bu bolýa laminatlarym ba mikronofer paketden taýýarmadyk da onu. Aýnasyň vitražyna aýna bolýa. Hawa silizonamdym taýyn gül. Indi aşağı komutlardan bade bär taşlar bilen yer jaýyşmy bolýa. Näçeden iyi berde tualet banýam arsana näke giň akuratly kafilisi zatlyjy. İyi bär geçýän kiçiräjik zal bolýa. Bärdiň trokojuň eten isteteňiz spa nefeňlim bolýa-da onu. Birinji etagyň spa nefeňlim bolýa. Bärdiň latlarym taýyn. Oğudun remontlu da onlar. Haýta kirmo arkaň girýän ýaşaýan. Bärde telewizorymyz uyutmuşy jaýlaň biri maşgaly üçin iň gowurlan ýerlerden biri bolýa. Serin bäri isteseňiz zeska diýen, isteseňiz hem ýene orada spa diýen. Bäri telewizornam taýyn ihlasla şeýdik. Bäriň gipsişden gorkasyň näme oğudunja. Hawa serin. Oğudun, gatowdun jaýlaň bir yerleşýän ýerim gyzylyrdy onu. Gaty gökçe de onu, gökçe. Hawa bärde strony şkafymyz, tugulum türkmen pejimi taýyn bärde. Живой камин diýär şoňa. Mesele bärde eşijekler var asmany ýer. Hawa igel ikinji gatyň bar. Kamyň düzeni hem berde bardy da onlar. Wi-Fi hem de internet hatlary çekilen. Lesde periyod hem hatlarym goýulan. Uyutmuşa, udobnuşa bolupdyr. Seret näle. Oğudun jaýda onlar kvadraturasy 250 kvadrat dokumentler taýyn, propiskasy boş. İyi bärde ýerim ulluk ha. Solat bir hoşgaty bolýar. Gatowdun gel daşky wiçaşyna baralla kılarsam, daşky wiçaşam. Gatowju bolupdyr. Ana Gurban Sultan görnüp durandyr da onlar. Meselede bäri oturlayan ýerle gel spanyň örkedeýin. Hem de paketde onu bäri spany laminat hemlatlary bar, plus dapalnyçynden balkonjugy, balkonjugyny alyklatsa näkili? Giyin hawa kapasite terasy, bäri garderobny bolýa, garderobny pol işler edilen görköz. Renkem men gowurunda onlar ýaşyl açyk renk edipdirler tugulamy. Guruluşuna da söz ýokdy onu gowju moşny gurulypdyr tugulamy. Bäri keçýän bä tualet banýa, opşy tualet banýa görköz. Bir uraz kişiräjik ikinji etasyň bärini zanetden bolýa ýa-da zeskden bolýa, bärim uyutujdylar, hawa der patology üýtgüş renk edipdirler. Ana dogunlar, oğudun jaýlar plus amatly bakarda siz üçin hökman görkezýär, hökman laýyk bir epstetme ýatdan çykarmagy dogunçlum. Bärim kişiräjik zesk bolýar. Zeskde uyutucu oğlanjy üçin gyja üçin tapagy diýip, hem atlar üçin edipdirler. Bäri dekoratiýny zat bolýar, hawa stenalar aboçuk bolýar. Bahaýagda dogunçlum. Bahaýagda 128 hökman bolýar.